بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Beşinci hadis İmam el-Nevavi'nin 40 hadis kitabına kiritilgen 5. hadis. Bik mühim bulgan hadis. Umumen İmam el-Nevavi şuşunda dinimiz için bik gerekli bulgan hadislerini toplagan indi. Bu indi bigrek de mühim bulgan hadis. Buna ikinci türlü aytırga bola. Kişinin izgi amellerin tutup tıratırgan, yoğaltmaska yardam edetirgan hadis. Eğer şu hadis boyunca kişi amel kılmıça dinge üzgerişler kirtetirgan bolsa, demek bu hadis kisette şu kişini ol kişinin kılgan amelleri kabul bulmuyor, hem Allah Teala'dan yere gaya ol kişi hem Peygamberimizin şefaatinden de mahrum bulup kala. Peygamberimizin şefaatinden mahrum bula. Şefaat neyse o zastupniçeство bitin, değil mi? Şefaat. Bizge o Peygamberimizin şefaati sallallahu aleyhi ve sellem bik mühim, bik kirek. Birinciden bitinde Allah Teala'nın rizalığı kirek bizge. Allah Teala riza bulmasa Peygamberimiz de şefaat kıla almış, değil mi? Ve la yeşfe'u indehu illa bi izni. Allah Teala'nın ruhsatinden başka bir kimde onun yanında şefaat kıla almıyor. Demek bu hadis nerse hakkında? Bid'atler hakkında. Bid'at degen sözün mağnası Tatar tiline tercüme etkende ol yangalık bola. Yangalık. Rusça etkende novşustvo. Ne için bu hadisini öğrenemiz cemaat? Ne için bu hadisini öğrenemiz? Söz yağından, tercümesi yağından. Bunda korkunu şeybir yok. Korkunu şeybir yok. Bid'at degende. Bid'at ol yangalık degen söz. Buna bizning gil dünyada yaşagan vakitte gel yangalıklar artıp tura. Ana görəsizmi? Hazır искусственный интеллект bilen nersegan eşlemeyler, aymi? Ilgari bar idi malar. Dom robotnitsalar, mine bu telefonlar, internetlar. Umumen hazır gel alga bara. Mine bular bütünüse bid'atlar. Bular da bir nindide dinimiz için ziyan yok. Hem bu şulay bularga tiyişli. Çünkü alga baru, her vakitte alga baru bularga tiyişli. Dünyalıkta. Gel yanarıp tura bitindi. İlgari atları vergenler hazırgısı vakitte maşinalarda yürüyüz. Samolyotlarda uçabız. İlgari alar bulmagan, hazır yangalık, yangalık, lakin alar dindegi yangalık tugul. Şunun için alar kabul itile, hem kirisinçe bizgeli din tutarga demek tağın yardam da iteler. Şolay mı? Jingele iteler tağın. Bizden turmuşumuzun jingele iteler. Bu nersene anlata cemaat. Mine kişi uylap çıkargan eybirler kamil tugul degen söz. Şunu bilirge gerek cemaat. Dürüst mü yok mu? Kişi uylap çıkargan eybirler kamil tugul. Alar gel kamilleşe bara, hem bir vakitni kamilleşip bite deyip de eğitip bulmayı. Kişi uylap çıkargan eybirler kamil bulmayı, совершенство da bulmayı, совершенство bir nersede ideal neyittir, bir nersede de işliyor olmuyorlar. Kişiler hem bir vakitte da окончательно совершенный eybir yasıya almayacaklar kişiler. Dürüst mü yok mu? Emine cemaat, Allah Teala tüzügen eybirler
bir tapkır yasalgan hem ol bir vakıtta da yaňarmy. Gel şulay tura. Bir tapkır tüzülgen, bir tapkır ol yasalgan hem Allah Teala onu kamilleştire barmy. Çünkü Allah Teala'nın tüzügen eýberleri şunda ok idealni bolar. Anladınız mı? Buna karagyz jemaat. Kökler. Köklerge. Kökler idealni. Bizde kökni Allah Teala bitinde tüşem degen, şolay bit. Tüşem degen. Bizde tüşemni ýasypyz. Garaýsyn tüşemge biz ýasagan tüşemge birde idealni tugul. Şolaymy? Birde idealni tugul. Hatta yol titip yasasan da bir zamanla garaýsyn, mundan köpürgen, mundan yarılgan, mundan kuba başlagan, mundan buýawy köpkan, Allah Teala'nın koragyz jemaat. Biz bilmeýiz niçe ol, belki milyondur, belki köpme niçe ýyl kökler tüzülgenge. Ol gel idealni. Ol kamil. Çünkü onu Allah Teala tüzügen. Kişiler de şuşulay. Ağaçlar da şuşulay. Şoňa göre Allah Teala tüzügen bolgaç, munda evolütsiýa teoriýasy ýokka çyga. Evolütsiýa ýok. Bitini Allah Teala momentalny bitinisinde tüzügen bir tapkır hem nafsigda mengege. Mengege tugul indi bir wagtda bite, tamam ýokka çyga. Lakin idealni bolmagyna köre tugul, Allah Teala tüzügen eýberler idealni bolmagyna köre tugul, belki wagty jetkenge köre ýokka çyga. Emine kişi tüzi başta mundy tüşem ýasap gory, anlarsın ikinci türlü bilen ýasy, anlarsın üçinçisini ýasy. Tübek olayında almaştıra gel, hazırgısı vakıtta materiallar üzgerip tura, yanıları çıkıp tura, mene mınısı heybet iken, mene mınısı bilen yasasan, tağı da yakşırak bula iken, jılrak bula iken, bu havanı çıgarmy iken, salgınlı kertmi iken, digen eýberler, korysyň bir 5 ýyldan ýokka çyga da, bu bitine ýok nerse bolgan iken, mene ha tagynda yakşırak çykkan. Allah Teala tüzügen eýberler alay tugul. Hem ol bir vakıtta tüzülgen hem kamil rewişde tüzülgen. Bütün eýber Allah Teala tüzülgen bütün eýber kamil. Hem jemaat Allah Teala'nın Kur'an'ı, dini, şeriatı da nindi jemaat kamil. Mana alyk ikinci türlü eýberin şolay ýok. Mana Allah Teala'nın Kur'an'ı. Kur'an'da Allah Teala nerse debite? El-yevme ekmeltu lekum dinakum. Bugün min sizge dinigizni kamilleştirip bitirdim di. Kamilleştirip bitirdim di. Усовершенствовал вам религию. Dinigizni kamillep bitirdim di. Kara, kamillep bitirdim digeç nerse degen söz bu? Bu dinge üzigizden yaňalyklarny kirte kurmegiz bir ýakdan da. Bir ýakdan da. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eger de dinni üzi üretüçi, yani üzi uylap çıgaruçu bolsa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzleginden birer nerse silegen bulur idi. Lakin ol her vakitta Allah Teala'dan sıramıca cevap da vermegen. Buna bizden birerse sırasa, birer nerse. Edem balası şuşunday, bilem ol bilmemi nerse cevap berge tırışa, nerse silerge tırışa. Lakin bu cemaat korkunç şeydir. Opaslı. Uylamışı silerge de yaramay. Umumen bilmeyçe silerge yaramay. Dinde, din o mene şunu isimizde kaldırık cemaat. Din
ул Аллаһ Тәгаләнеке. Аллаһ Тәгалә әйтә, динем белән уйнамагыз. Менә мин ничек өйрәткән, шулай тотыгыз дигән. Бетте. Менә шул. Анда изменение, дополнение в Конституцию дигән заман бер нинди әйбер булырга тиешле түгел. Кем монда җәмәгать? Законодатель кем? Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям законодатель түгел, ул исполнитель. Ул Аллаһ Тәгалә әйткәннәрне безгә җиткерүче. Әдәм балаларына Аллаһ Тәгалә хукук бирмәгән, дингә нинди дә булса бер үзгәреш кертергә. Җәмәгать әйтергә кирәк, шушыны. Мөселманнар, Пәйгамбәребездән соң, ул үлгәннән соң 1400 ел буе бик күп нәрсәләр уйлап чыгарганнар. Дингә керткәннәр. Җәмәгать, әйтәсем килә, исебездә калдырыйк. Бидәгатьләр уйлап чыгарыла яхшы ният белән. Тагы бер кат әйтәм. Бидәгатьләр яхшы ният белән уйлап чыгарылганнар һәм хәзергесе вакытта да яхшы ният белән уйлап чыгарылалар. Яхшы ният белән. Ләкин Аллаһ Тәгалә аны кабул итмәй. Ни өчен җәмәгать кабул итмәй? Тизегән эше беткәннән генә түгел, Аллаһ Тәгалә әйтә, ни өчен син минем эшемә тыкшынасың ди. Менә бер производитель, икенче бер кеше килеп, менә аларга нәрсәдер үзгәртергә кушса, производитель, конструктор, архитекторлар анда әйтәчәкләр, бу безнең эшебез. Ничек телибез, шулай эшлибез. Бу безнең проект диләр. Аллаһ Тәгаләнең проекты ул дин, ислам. Беркем дә анарга тыкшынырга тиешле түгел. Яхшы ният белән нинди зыяны бар соң аның, нинди аның гөнаһысы бар соң дип әйтеп, беркем дә хакы юк нәрсәдер эшләргә. Җәмәгать, карагыз. Беркемнең дә уйлап чыгарып тәсбих әйтергә, беркем дә уйлап чыгарып тәһлил әйтергә, ла илаһа иллаллаһ. Булар бөтенесе законный сүзләр, шулай бит. Уйлап чыгарып садака бирергә, уйлап чыгарып намаз укырга, уйлап чыгарып ураза тотырга, уйлап чыгарып каядыр барып берәр изге кешенең кабере дип, анда барып корбан чалырга, уйлап чыгарып изге урын дип, каядыр ташка, агачка ышкынып йөрергә, тирәли әйләнергә, уйлап чыгарып дуга кылырга, уйлап чыгарып корбан чалырга. Бөтен менә мин хәзер санаган әйберләр бөтенесе диндә булган гыйбадәтләр әйме. Ләкин уйлап чыгарып бер нәрсәдә эшләргә ярамый. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям бу хадистә: "Ган уммил муъминин, умми Абдилlah." Муъминнәрнең анасыннан. Муъминнәрнең анасы Пәйгамбәребезнең хатыннарын Аллаһ Тәгалә Коръәндә муъминнәрнең әнисе диде. Муъминнәрнең әнисе диде. Ләкин җәмәгать бу әни статусы безнең әниләр статусыннан ул аерылып тора. Менә ир бала мәсәлән, кыз бала булсын, ир бала булсын, әнисе аны бит инде имезеп үстергән, шулай бит. Әнисе янында мәсәлән, ул әни кеше үзенең ир баласы янында мәсәлән яулыксыз ире бит индеме? Ләкин җәмәгать бүтән ирләргә ул алай күренергә тиешле түгел. Пәйгамбәребезнең хатыннары муъминнәрнең анасы дип әйтелсә дә, алар җәмәгать
başka Müslümanlarga üzlerinin enileri kebek tugel. Allah Teala ite peygamber de mümin Müslümanlarga en yakın derecede tura onun hatınları de onlarının de enileri de. Lakin cemaat status bütünlüğü biten. Status bütünlüğü biten. Buna galimler aytalar şuşunda bir günah var. Ol bir vakitte da ol günahını bir kimde işlemegen hem işli de olmayacak diye aytalar. Onu bir köp kişi o soruğa cevabını bilmey. İşli de olmayacaklar hazırgisi vakitte. İşlemegenler de ilgari de hem işli de olmayacaklar. Ol nerse Peygamberimizin hatınlarına ilenü. Allah Teala tıygan. Çünkü yüzünün eniyine ilenirge yaramagan kebe gittirip şundi. İtirap yasagan. Allah Teala zakon kirtken şuşulay. Gayşe radıyallahu anha bulsun, Hafsa bulsun, başka peygamberimizin hatınları bulsun, onlar bizim enilerimiz ornunda. Bugünküsü kende peygamberimizin hatınları bütünüsü vefat bitindi. Hem bugünküsü kende de onlarga bir kimde ilene olmayın. Yani bu haram. Onlar işen vakitte onlar kimgedir kiyevge çıgarga haram bulgan hem irlerge onlarını hatın ettirip olu haram bulgan. Hazırgısı vakitte indi teleselerde işlep bulmuyor. Yani ol günah, ol gamel bulup durar. Üzümün enine nikahlangan gibi bulup durar. Demek Peygamberimizin hatınlarına ilenü. Şu an göre bu hadis kile müminlerinin onasından kimden? Ayşe'den. Lakin bunda onun ismi var tağın Ummu Abdillah. Abdullah'ın enisi deyip tercüme etile. Ol cemaat kunye prozvişi. Lakin Ayşe'nin radıyallahu anh'ın balaları bulgan mı yok mu? Abdullah'ın enisi deyip niçin etilen demek? Abdullah'ın enisi deyip Garaplerde şunday gadet bulgan balalarga kimnindir enisi deyip eytü gadetti. O prozvişi. Bu sünnet bulup durar. Sünnet bulup durar. Hatta balası bulmasa da. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Umeyr degen bir malay bulgan. Onun bir kış bulgan. Kış bile oynagan. Şu kışı onun ölüp gitken de Peygamberimiz onu uzup gitken vakitte yuvatkan. Kışның ismi bulgan Nuayr. Malayның ismi Ebu Umeyr. Umeyr'nin etisi. Nişek onun kiçkine bala bitindi. Onun nişek Umeyr degen nindi balası bulsun soğan. Şolay bitindi. Peygamberimiz onlarga öze etken. Ya Ebu Umeyr mâze feale Nuayr. Nerse işlegen indi Nuayr degen. Nerse işlegen ne ülgen indi degen. Dip sama degen sonra yuvatkan indi. Kora nerse işlegen indi. Ne ülgen indi diyen gibi. Demek bu oyunda nerse turunda kunye hakkında. Eğer de birer kişiye mine şuşunday falanning etisi deyip falanning enisi deyip isim kuşsan bu demek sünnet bu. Hatta onun malayı, anlı malayı olmasa da, onun andı etisi olmasa da. Anlaşıldı mı? Bu kunye kuşu. Şuna göre Gayşe'nin de kunyesi Ummu Abdillah bulgan Abdullah'ın enisi degen. Radiyallahu anha. Allah onlardan razı olsun. Nerse deyip etken Ayşe radiyallahu anha. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Nerse degen söz bu? Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem eyt dedi. Men ahdese fi emrina hâze ma leyse minhu fehuve raddun. Eğer de birev bizning işimizge, din işimizge, mine şuşa din işimizge yangalık kirtse, ahdese degen söz uylap çıkarsa bir nerse, şuşa dinge koramagan,
şuşa dinge qatnaşı bolmagan eýbirini uylap çygarsa fehuve raddun, ol kire koytarılırdı. Kimge? Şuşa kişinin üzüne kire koytarılır. Kiregin yok, kiregi yok bu eýbiriniň diýip aýtyp, ol kişinin üzüne kire koytarılırdı. Cemaat kıskagna hadis. Ravahul Bukhari ve Muslim. Bu hadisni Bukhari hem Muslim rivayet kılalar. Hem ikinci Muslim, İmam Muslim kitirgen hadiste, ikinci rivayette şuşundyk magnada kile men gamile amelen leysa aleyhi emruna fehuve radd. Eger de bir kişi bir iş işlese, birsi tegese bit uylap çygarsa degen idi. Uylap çygarsa. Masanda itile bir kişi eger de dinde bulmagan eýbirni, bizning emrimiz bulmagan eýbirni işlese, ol eýbir kire koytarılır, kabul itilmesdi. Allah Teala onu kabul etmey. Ol eýbirini kabul etmey. Yılap gamel kılsaň da, yılap gamel kılsaň da, nindigine gıybet kılsaň da, izgi gamel diýip uylap, ol gamelini Allah Teala kabul etmey. Gameller kabul bolsun üçin jemaat iki eýbir kirek. Biz ana Rizaddin Fakhriddin Hazretleri etken zaman Dosturul amel ittirip tutarga tiýiş. Dosturul amel gamelimizning konstitusiýasy, ýagny konstitusiýa ittirip tutarga tiýişli biz. Kim gene tilemeydi gamelim kabul bolsun diýip. Kim tilemeýdi? Akıllı bolgan kişi, imanlı bolgan kişi gamelim kabul bolmasyn diýip aýtmay birinçikde. İki şart. Birincisi anyň ihlaslyk. İhlas bolmasaň gamelin bütünlüği kabul bolmay. İhlas degen sözüň magnasy ihlas. Çista köngül bilen ikinci türlü etkende Allah rizalygy üçin işlerge tiýişli. Allah rizalygy üçin. Bu birinci şart. Munda ihlaslyk degende seniň gameliňe riya kirmeske tiýiş. Показушный поклонение bolarga tiýişli tugel. Nindigine gamel bolmasyn, seniň gameliň Allah rizalygy üçin bolarga tiýişli. Ol bola ihlas. İhlas degen söz çista, pak degen söz. Mine göz aldyna kitiregiz, bir eligine sowulgan çista süt, bir çilek sütdi. Bu bola halis çipçista, bez primisi, bir ninde bir koşulmagan çista süt. Bu bola halis. Eger de şuşunlarga bez şuşu sütke bir stakan ýa-ki köp medir derejede çipçista çeşme suwu salsak, ol indi saflygyn, ihlaslygyň ýuwalta. Ýagny şolay bitende ýokma? Agu tamazu turunda söz barmy? Kerasin, benzin, ol bitne ýokka çyganda. Munda jemaat anyň indi asnawny mine şuşa swojstwolary bite, anda üstele tagyn. Çitten kire. Mine çitten kirege tiýişli tugel. İhlaslyk, Allah rizalygy üçin bolarga tiýişli gamellerimiz. Nindigine gamel bolmasyn. Eger Allah rizalygy üçin bolmasa, şonuň hatly ýakşy görünse de tышky ýakdan görüp turganda, ol gamel kabul bolmaý. Bu birinçi şart gynäle, bu birinçi şart. Hazır eger de sen hazır birer nerseni uylap çygardyň eken, bir tesbihmi, tahlilmi, sen aýtasyň falan hatly tahlil aýtyrga kirek. Meselen 70.000 tapkır aýtyrga kirek ol tahlilni. Şonuň üçin şondan soň sen ony aýtkenden soň
Şoňa siňe şonuň hatly sebäp bolady diýip aýtsaň, hem sen ony şonuň hatly mene şoşu aýtasyň da mene 70.000 bolarga tiýişli diýip aýtsaň, hem sen bidgatçy bolarsyň. Etehlil aýtu la ilahe illallah diýip aýtu nindi gamel ol? Ýakşy gamel. Peýgamberimiz aýta, imanlaryňyzy ýaňartygızdy, niçik ýaňartyrga la ilahe illallahny köpeýtigiz digen hazır. Şolam ýokma? Lakin sen hazır seniň bidagatyň närsede? Sen aýtdyň 70.000 tapkyr aýtyrga diýdi. Birsi aýta 70.000 diýe, ikincisi aýta ýok 170.000 diýe, tagan üçinçisi aýta da ýok 80.000 diýe. Nerse bula bolanlar? Mene Peýgamberimiz aýtganmy sallallahu aleyhi we sellem namazdan soň, namaz okup bitirgenden soň 33 tapkyr birew subhanallah diýip aýtsa, 33 tapkyr elhamdülillah diýip aýtsa, 33 tapkyr Allahu ekber diýip aýtsa, 100-nçisi la ilahe illallah Muhammedur la ilahe illallah wahdahu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir diýip aýtsa, magnasyna tuptaýyp durmaým indi. Bu kişinin de dingizdegi köbekler hatlydy, dulkyn bergen saýyn köbek arta. Şonuň kadar günahysy bolsa da de, köbekler hatly, dingizdegi köbek hatly. Allah Teala'nın hata günahlaryny gafu iterdi. Hazır kara, muna aýtdy Peýgamberimiz. 33 digenni ol oýlap çygarganmy ýokmy? Oýlap çygarmagan. Lakin egerde bir kişi aýtsa, 33 tugel, meselen 40 tapkyr aýtyrga diýip, bu kişi bidgatçy bolar. Çünki sen oýlap çygardyň hazır. Oýlap çygardyň. Şoňa görä şaýarga ýaramaý. Din bilen şaýarga ýaramaý. Birsi de Peýgamberimiz 33 tapkyr diýip aýtgan eken, ol 33 bolarga tiýişli. 10 tapkyr aýtsa digen hadiste bar tesbihlaryna. 10 tapkyr subhanallah, 10 tapkyr elhamdülillah, 10 tapkyr Allahu ekber diýip aýtsa. Ansa da bar. Lakin jemaat egerde uylap çygardyň eken, hem munyň tuktaly nindi günahsy barsyň munyň diýip aýtasyň eken, seniň demek bu gameliň kabul bolmaýyna tugel Allah Teala'nyň açygyny getiresin. Bu korkunç aýb. Sen işlitirgan aýber ýakşy bolup görünse de. İkinci bir wadigine misal. Hazır irtengi namaz 2 rekat farz. Ila namazda 4 rekat farz. İkindi namazda taga 4 rekat farz. Akşam namazı 3 rekat farz. Onu sen bir näse işlete almaysın sen ol 3 rekat farz ol bilgilengen. Mine bir kişi hazır 3 rekat ornuna tuktali ikindi kebek min 4 rekat okuymaly diýip aýtsa, hem ukusa şuşulay 4 rekat ettirip ukusa. Spesialne urus aýtmışly, spesialne ukusa şuşuny. Ýalgyş tugel. Ýalgyş arttyryp okurga okuw mümkin kişiniň ýalgyşlyk bilen. 4 rekat ettirip haslap niýetlep okusa, bu namazy anyň kabul bolmaýyna tugel, ejir sevabı bulmaýyna tugel, Allah Teala onlarga bik gata açulana. Jemaat mene şonu gana iste kaldyrmak gerek. Şol. Arttyrga ýaramy, kimitirge ýaramy. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem näçik diýip Garafat tawynda taw diýip aýtabys indi Garafatda, hajda nerse diýip silegen. Nerse diýip kiňeş kaldyra, wasiýet. İsimizde kaldır cemaat. Teraktu fikum emrayni. Len tadillu ma temessektum bihima. Kitabullahi ve sünnetu nebiyyihi. Min sizge de iki eybirni vasiyet item. İki eybirni vasiyet item de. Şuşu iki eybir bilen yaşasagiz hiç adaşmazsız. Karagız cemaat necik diýip aýta ol. Len tadillu. Hiç adaşmayacaksız. Hiç adaşmayacaksız. Onun birsidi
Kur'an'dı. Kitabullah. Allah Teala'nın kitabıdır. Allah Teala'nın kitabı. İkincisi ve sünnetu nebiyyihidir. Onun peygamberinin sünneti. Niçik ittirip dinni tutup yaşap kursetken menennek şuşulay ittirip tutuguz degen. Jingil bitin değil mi? Demek eğer de sen birer nerseni sırarga tilesen, birer nerseni işlerge tilesen, birer galim kişi yanına, bile tırgan kişi yanına barasın da, mine min bu işni mine işlerge tileyim. Ya ki mine min mine şu ay işliler deyip işittim. Bu dinimizde var mı Kur'an'da, ya ki Peygamberimizin sünnetinde var mı iken sahabeler, Peygamberimizin sahabeleri en hayırlı kişiler olur bitin değil mi? Ya ki dört mezhepnin imamları onlar bitin irengenler, bütün kışın koyup Peygamberimizin sünnetin sıra Ebu Hanife mezhebinde, İmam Şafii mezhebinde, İmam Ahmet'nikinde, İmam Malik mezheplerinde var mı mene bu ayber deyip sırada отрицательный cevap olsan yok bu ayber deyip aytilse cevap verilse bütün sıramada bırıldaki. Eğer işlesem teki kişi yarar onun ziyanı oyunda digenge de isin gitmesin. Ziyanı yok deyip sen ayt. Mesela ziyanı var mı yok mu deyip soramadım degen. Bu ayber var mı deyip soradım. O ayta yok. Peygamberimiz işlemegen, sahabeler işlemegen. Tabiginler işlemegen. İmam Ebu Hanife rahimehullah tabiginlerden o sahabelerini kürgen kişi. Şöyle bit. Onun var mı onun mezhebinde? Eğer de yok on diye bir debeytilse lakin de bir galayı başlasa o vakitte yok. Min cevabını işittim. Allah'ın rahmeti olsun diyesin de kites. Bu cemaat eğitim bitirem. Birincisi bitinde ihlaslık oldu. Allah rızalığı için. İkincisi amelin kabul bulsun için sin işli tırgan amel Peygamberimizin sünnetine turu kilirge tiyiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetine degen söz. Cemaat sünnet degen söz. Ol yol dip tercüme etile. Yol. Put. Peygamberimizin sünnetine turu kilirge tiyiş. Yani ol işlegen işler bulurga tiyişli. Dinde ol kılgan ameller bilen turu kilirge tiyişli. Eğer de olanı işlemegen bulsa, silemegen bulsa, onun rizalığı bulmasa ol işke, bu iş nerse bula kiri kogula tırvan bula. Kiri kogula. Mine cemaat bir galimlerden bulan Sufyan es-Sevri degen bir galim, bir zor galimlerden, ol tabi'in deb atalayındı. Tabi'inlerge yerüçülerden. Tabi'inler bitinde sahabelerini kürgen kişiler. Bu sahabelerini kürgen kişilerden ders algan kişiydi. Sufyan es-Sevri. Bilesiniz nerse deydi. Onun eğitken sözün biz cemaat isimizde kaldırıyalım. İblis için degen. İblis için. Kim ol iblis? Kim ol iblis? Şeytanlarının başlığı. İblis içindi. Kişinin günah işlevine koraganda bid'at amelini işlevi siyiklerekti. Siyiklerek. İblis için.
iblis dindagi yangalıklarını yaratadı. İblis için kişinin günahlarını işlevi korkunç değildi. Korkunç değil. Kişinin bid'atlerini işlemeyi korkunç. İblis yarata kişinin bid'at ameller işlegenin yarata. Bilesizmi nersa için? Sufyan es-Sevri aytadi. Çünkü iblis biladi. Günahlardan kişi tövbe etedi. Lakin bid'attan tövbe etmedi. Niçin bid'attan tövbe etmedi? Çünkü bid'atni ol yaxşı deb oylab yaşawın devam eder. Anladınız mı? Günah ol açık belgilep etindi günah. Mesela orak içu, zina kılı, urlav, talav, kişittürü, riba aşav, sihir bilen şıgıllanı, kürezeçilerge baru, etiyenin rencittu, kürşilerin rencittu, zor günahlar bitindi. Zor günahlar. Bu kişi bunun günah ekenligini bilip teşlerge mümkün, bilmiçe teşlerge mümkün, değil mi? Lakin bilse bir vakitni hazır günah işleyen hazır jiter indi diye de köngülüne ağır olup gite de tuktu. Eteki bid'attan o tuktamı için ki bid'at ol gel yaxşı bulup görünenler gözüne. Rizaddin Fakhriddin ayte, ne için kişi bid'attan tuktamı? Çünkü ol din buyağı bilen buyalgandı. Din buyağı bilen buyalgan. Lakin cemaat bid'atlerini izgi amellerden ayırır için g'ilim kerek endi kişiге, g'ilim kerek. G'ilimsiz bulmayın. G'ilimsiz bulmayın. Mesela eğer de bir kişi şu bilen kulturlu üsümlüklerini ayırıp bitirgen kişi olsa, bakçaga çıksa, elle ol, şu bileni elle ol kerekli üsümlük ayıra almasa, o çöpni utuya almıyor bitin değil mi? Çöpni utuya almıyor. Ol utim deyip kereklesin yılkı birge tırgan mümkün. Şolay mı yok mu? Kerekli birge aşağıgan şunda şu bileni bulurga mümkün. Mesela kişir tüteli, indi kuyurup üsüp gitken, şol kişirge aşağıgan, üsüntisine aşağıgan bir tane birlerde bulurga mümkün şunda. Ayır almaska mümkünsüzlük da bu kişir mi yok mu? Onu sen bilirge deyiş koysun yılkı birge tırga. Lakin ikisi de yeşil. Mine koya problemi koyda. Yeşil. Berenge bakçasına çıgasın. Koraydan korap durur. Yem yeşil. Anda o yem yeşiller senin berengini yok. Şu indi butarlaganlar. Şolay mı? Etişege urab algan, kıskan, butagan ulanı yıkkan. Ola buta desin manda etişege desin mi? Tağın indiler barandayım mı? Bilçenler hem başkalar. Cemaat karagız. Mene bid'at ol mene şuşunday. Faydalı üsümlüklerge, üserge irik bir mitirganı eğir. Uңış alasın kilse, çöp ülenlerine üserge irik birge yaramay. Bid'atlerge de üserge irik birge yaramay. Mine nindi ziyanı bar sana digen kişiler berenge bakçasına çıkıp çübüleni busa da yeşil bitinde üssen dip eytip çübülenlerin yılkımağın kişi şekilli. Üzügiz bilesiz cemaat çübüleni ol üsse bassa koralmağın bakça ol bakça kotup da kite taktalanıp senin çeçken üsümlüklerine üserge irik birmi. Bid'at cemaat şuşunday. Bid'at eğir şuşunday. Tilesen indi eğir bulsun. Mine bik köp yazalar ol hazır kitaplar bitindi. Bik köp çıga hazır cemaat. Kitaplarga kontrol da yok bir indi de. Tik şirmilerde anı hazır bütünüse biznes bilen şıgırlana. Tilesen esettalarda yazalarda çıgaralarda. Mesela şu Rizaddin Fakhriddin'in kitabından bir eğer onun bile tanış bolsağız indi Cevami'ul Kelim degen şerh Peygamberimizin hadisleri yazılgan kitapны o şerh kılgan indi. Üse şerh kılgan.
Jama şarh kılıp bitin ol bik şarh anlatу degen söz. Nindi zor ilim iyesi bulurga kirek anın. Mena ol bir namaz turanda ite mesela. Havul namazı diyor ta havul. Men onu işitkenim yok idi. Ol hazırki wagtda da bar jamaat. Ol namazyny okylar. Havul ol kurku degen magnada kileýindi. Kişini ölgenden soň indi kabirge koýgaç, kabirge koýalar da akşam namazı jitgeç, akşam namazından soň okylar eken 2 rekat namaz. Ol çykkan şigilardan kirgen bir bidgat ol, 2 rekat namaz. Hem onu imam cemaat bilen okuýarken 2 rekat namaz okuýda. Hem okugandan soň imam cemaatke taba burilyp oturada. Men Rezatin Fahriddinin sözüni silem kitireminde. İmam cemaatke taba burilyp oturada, birge okuýlar baştan 2 rekat namazny. Hem imam syry cemaatdan syry. Şoşu okugan 2 rekat namazyňyzy şoşu ölgen kişige bagyşladygyzmy diýip soraýar. Bagyşladygyzmy? Sewabany. Diler bagyşladyk diýip aýtýarlar bütünüsi bagyşladyk diýler de, şoşu imam onlaryň bütünüsi bilen birge duga kılar. Şoşu meýet kabrinde korkusuz rahatkene tün uzdursyn diýip. Bu birinçi, ýagny kümgenden soň ele tün kunmagan. Ýagny şoşunyň indi sewaby onlarga bagyşlaw, şoşundy gybedeti. Cemaatga ulap garyp. Duga kılı naçar aýbermi? Ýok. Namaz okuw naçar aýbermi? Ýok. Lekin bit hazır bolar, uylap çygardylar namaz. 2 rekat okadylar da meýit şoşunda kabrinde ýakşy kunsyn, ferişteler sıra bolgan wagtda azaplanmasyn, tini ýakşy ussyn diýip aýtyp, mene şoşunday bir karaganda kim tilemeýinde anyň kabirde ýakşy uzdurwyn hem sorawlarga jiňil jogap berýän kim tilemeýinde diými? Lekin seniň hakyň ýok andy namaz uylap çygarga. Andy namaz uylap çygarga hakyň ýok. Çünki İslam dini kamil Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üretip kaldırgan bizni appak şoşunday yolda şonda kaldırdım de çip çista yolda kaldırdım de onun de tine de gün kebek diýip Peygamberimiz aýtdy. Men sizge şoýa anlatyp kaldırdım de. Soň ulap garagyz indi jemaat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüşegine yatkandan soň niçik yatyrga ekenliginde koýsy koluňny baş astyna koýarga ekenliginde neçe gittirip duga kılarga öýretgeninde biz bilebiz jemaat indi duga okurga ekeninde oyak kiýimin kiýgende baştan koýsy oyagyndan başlarga ekenligin salganda koýsy oyak kiýimini baştan salarga ekenliginde öýretgen. Hatda bir başmak bilen yerige de kuşmagan şeytan şoşula yeri diýip aýtgan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Koy wagtda bir başmak ýogala da bitindi. Koy ekendi bir başmagyň kiýesin, ikinçisi ýok. Şoşula yeri kişi birsin kiýgen birsin titaklap şonda ýerinde de koy ekendi izlep biri bir başmak bilen. Ola ýürmegiz diýgen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki şeytan şoşula yeri diýgen bir başmak bilen diýgen. Mene şoşularga hatly ýeretken bitindi. Neçe gittirip suw içu hakynda da ýeretken bitindi. Neçe ýutym bilen, jiňilçegine, aşykmaska, neçe gittirip uzdyk bitindi o hadislerini aşkazanyň neçege bülürge. Yani bütünüsen mene eger korasaň onda arttyrga tugel, onda kimi turunda söz de ýok indi. Arttyrga tugel, ele sen any ütep bitire almaýsyň ele sen. Ele sen siňa kerekli bolgan, faýdaly bolgan eberlerini sen ütep de bitire almaýsyň. Şoňa görä bikde korkunç eýber, bu hadis bikde korkunç.
Çünki bid'at gamellerini kılıp Peygamberimizden soň nindi de bolsa din işin uylap çıgargan kişilerge hem onun ortundan korap büten kişiler onun örnegine iyerip işleselerdi, şuşa kişigedi başkalarının da günahısı kelip tura, ol örnek görsetkenge göre. Jemaat bugünkü sekinde mine jogap menden soraýlar. Meňe birsi soraw ýazgan WhatsApp'ta indi. Mene niçik diýip jogap berge Hazret bu kişige degen bir Sultan Ahmet tiş görgen, tişinde Peygamberimizni görgen, Peygamberimiz onlarga aýtgan, dünýäler bik buzuldy, hatynlar ýerlerine boýsunmy, buzuq ýolda ýeriler, balalar tertipsiz, irler de şuşulay. Munyň üçin munda birgine ýol bar, dinge goýtyrga bitinisi ýokşa söz indeými? Lekin bu ýalganlar bitinisi, ýalgan sözler kirtgen bitinisi. Hem mine bu risaleni, şuşa hatny 10 kişige jiber, 10 kişige jiber, 10 kişige jibermeseň siňa bele kaza kile, kaýgy hasret kileçek. Mine birsine kilgende ol yalkawlanypmy, şonuň üçin jibermegen, ol kişi mine ýa ölüp gitgen, ýa şirlegen. Hatırlasaga jemaat elek poçta ýeşiklerine salalar edi şolay birlerine. Hazır poçta ýeşikleri bolsa da andy hatlar kelmey, hazır indi WhatsApp'ka şuşuny jemaat eýme bir ikişer diplomny gyzyl diplomga bitirgen, şuşunday universitet bitirgen akylly kişiler aşyk pışyk jibererler şuşu soapщениýalaryny. Mine kirekli birge şanmaýlar alar. Mine şuşu bid'atke şanalar. Mine Peygamberimiz eýtgen diýip eýter, şuşunda ýalgan hadis taratganlar. Buýyl 1 martda Ramazan aýy kire 1-nji. Mine Peygamberimiz eýtgen, kim 1-nji ana bütenlerge Urazanyň 1-nji güne goçan kirgenligin 1-nji eýtse, ol kişige jennet tiýişli bolar. Şoňa göre eýde kardeşim aşyk, hemmini taratalar bütün dünýäge. Mine kim jennetke kiresler kileýindi. Lekin bu hadis ýalgan, bu hadis ýalgan boýur. Bu bid'at kine tügül, bu ýalgan bu bütünni. Hemmini sen taratasyň taga jitmese, mine jemaat kişiniň şuşunday tabiiy haleti onlarga tir tügüp, mangoy tirini tügüp kirekli, farz bolgan şunday burçlaryny anlatyrga tyrşasyň. Mine sen işlerge tiýişli. Ol aşykmy? Aşykmy gana tügül, şanmy? Emine bir ekiyet jiberesin onun telefonuna. Moment olan elipte ola, tarata da köpme kişige jemaat. Eli okudum, şuşa soapщение kildi, anda qarayım, azaplanıp oturam, bu garip harfler bile yazgan indi. O sihir eken o, jemaat. Sihirçiler nçek kullanalar. Ayetlerini, hatta Kur'an ayetlerin kiriyaktan yazalar alaran. Hemine min nerse eken bunu deyip, nerse yazgan birenin, dua mı birenin deyip. Birinin dua yok, birinin de yok. Hatta mine yaşanıgız başım eğlenip gitti şunu okugan vakitte. Karali nerse mine harfler, anlaşılm bitirgen harfler. Keşke şunu indi nodanlığı bilen yüzüne de hem başkalarga da ziyan kitirip köpme ziyan işlerge mümkin taga jitmez. Şoňa göre anday aýbirler kilse, o kişilerge indi aňlatygyz, hem aňlatyrga kerek, hem indi ol SMS-laryny udal ettirge kerek şunda. Jemaat bu korkunyç aýber, bid'at digen aýber. Kişi eýtgenimçe yüzüne ýakşylyk işlerge tilebi, kimningdir tirilesi kile, kimningdir balası bolmay bala tabasy kile. Hem eýterler onlarga mene şoşo urunga baryp kurban çalyp gora. Mene anda meselen bilerge baryp kurban çal. Hojalar taby, Aleksiyevskiy raýonda. Bulgarga bar, anda bagana tura, haman şol ol baganany almaýlar indi, ol tarihi bir isterik bolup tura indi. Şol bagana tiresinde ýeriler, kişiler tawaf kılıp eýlenip, tileklerini tilep.
Ana ol bagananyň enda çukury da bar. Şoşunda çukurga monetalar salalar şoşunda. Eýlengen saýyn salsaň tilegin kabul bolady. Mine jemaat şana bir kişi şoşunaga şana. Mine şoşunday bir apros bolgan idi bir saytda. Bu ýyl mine hajnyň beýesi üstde. Sizning hajga baraga tilegiz barmy? Barganyňyz barmy? Şoşunday variantlar bar indi, eýme? Anda kommentariýalaryny okudum. Tatar halkynyň eýme, kommentariýalaryny okudum men, tatar halkynyň. Anda min jüler tugel, anda hatly baryp, okça erem itip irirge. Minim için babalarım yaşagan izgi urunlar bar. Hajga biz şuşunda barabız. Açıkdan açık şolay diýip eýtler. Hajga şunda barabız diýler. Bulgarga hajga barabız diýler. Hajny Allah Teala wagtynda, urununda bilgileýçi, ayında, günlerinde bilgileýçi zakonodatel Allah Teala hajga Allah Teala barar üçin urununda bilgilegen, wagtynda bilgilegen, ayında bilgilegen, şolay günlerinde bilgilegen bitin, Zulhicce aýynda bitindi. Eýe. Sen eýtesiň ýok, biz hajga mene barabız Bulgarga. Eger şolay diýip eýtdiken bu kişi, bu jemaat bu kişi nadan indi elbetde. Ol mene goýsy urunyny izge diýip bilesiň, şoşunda hajga barga ýaray diýip bileýdi ol. Jemaat ol biteli alaýgyna bolmaý. Sen bit hazır üzüňe dinni uylap çygardyň degen söz hazır. Jemaat mene şoşunday eýbirlerden, şoşunday uydurmalardan, şunday eýbirler biknik saklanyrga gerek. Çünki din bilen şaýarga ýaramy. Allah Teala aýtdy: "Qul atuallimunallaha bidinikum." Elle sizdi üzüňizde uylap çygargan diniňiz nedi? Allah Teala'ga di iretmekçi bolasızmı diye Allah Teala aýtdy. Hujurat suresinin ahyrynda. Qul atuallimunallaha bidinikum de. Diniňizni elle sizdi Allah Teala'ga iretmekçi bolasızmı diye. Ýok jemaat, din ol Allah Teala'nyk. Din Allah Teala'nyk. O seniňçe tugel, ol menimçe tugel. Siňa jemaat ışymy ol, ışamaýmy, sen ony kabul et. Şoňa görä mine men taga bir eýbirini biziň wagtymyz ýara bir sagat bolsun endi mine jemaat tagan isigizge düşüresim kile bir hadisni belki siz bilesizdir de bizni tınlawçylarybız da bar bitindi bar bir. Şoňa görä tabarkat isket düşürem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin iýine kilgen kişiler hakynda. Eýe. Olar iş kişi kile kızık olarga nindi din tutaýkan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem neçe gerek amel kıla. Yani ol örnek bitindi. Allah Teala aýtdy, ol örnekdi sizge di. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana di. Sizge di Allah elçisinde körkem örnekler bar di. Mine jemaat tagan bir misal bizge. Örnek alasın kileyken ol işlegenmi ýokmy? Onlarga garap şablon, onlardan al, küçürüp. Bu kişiler kilelerinde yigitler hem bilişesiler kile niçe gerek din tutaýkan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ol ide bolmaý. Hatynlary, müminleriniň analary bitinde. Syrylar da indi nindi gameller kıla. Ol onlarga eýteler. Ol tünler tahajjudda, namazda biziň ýanymyzga goý wagtda kirmeý, ýani kunmeý hatynlary bilen. Gündüz urazatı tadilerinde şuşulay. Şunday jogaplar algaç, bu hazır bular sileşeler bular hazır. Biz nişlerge tiýiş hazır. Hazır bular sileşeler. Karali Allah ilçisi bit oldy diler. Allah ilçisi. Onun bütün günahlarını Allah Teala gafur etken. Elikkigilerinde, hazırgilerinde. Ol Allah Teala'nın ilçisi. Eli nindi gameller kılatagan. Karali hatınları bilen kunmayken. Gündüz uraza, tünle tahajjudde. Ha yigitler sileşe, bizge nerse kolayındı. Biz bitinde biz tağı da kübrek amel kılırga tiýiş. Diýip eýteler de bir seýte, "Şo men ilenmem. Men ilenmem.
Yani göresin Allah rizalığı için уже Allah rizalığı için min ömrümde bağışlayayım. Manaş istoyndi. İkinci şeyde mindi kinde de namazda bulam de tünledi yıklamayım. Kindizgin ezre yıkla bulam. Tünlerin min üçün şeyde mindi urazadadı. Kin sayın urazattan mindi. Kin sayın. Şundan soň hazır bu söz bittir ala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alar bilen uçraşa hem iň birinçi ırdy berdi tutunmy beýlenirge baştan syry siz şuşulay dip etdigizmi dip syry baştan göresizmi munda bik zor gybretler bar o hadiste biz bir işitken bile şunda höküm çygarabız da o kişini ýokka çygaryp da ırgytabız aýmy Peygamberimiz şunday sözlerini siz etdigizmi siz eýtüşmedi şulay dip etdigizmi dip syry şulay sileşdigizmi di tegiler eýterler aýy şulay sileşken edipdi jogapny aldy Peygamberimiz nerse diýip eýtdi hazır sallallahu aleyhi ve sellem mindi hatynlarym bilen de kunamda de kunmimda de namaz de tünle okymda de ýyklymda de tünle uraza da tutam de kindizlerinde uraza tutmymda de bu Ramazan aýy urazasy tügelinde nefil dapalntynny mine di siz di mini niçik göresiz şuşulay gıybedet kılırga tiyişlisizdi. Yaki minim şekillidi, yaki minim şekilli mina aşarga tırışıptı. Lakin minnen di uzup bir nesede işlerge tiyişli tügülsizdi. Min di sizning di Allah'a qarata iň taqwagızdi, iň baga bayaz minneyinde. Günahlardan korkuçu hem Allah'dan korkuçudy. Minnen de artygyrak amel kılalmayacaksız sizdi. Bu menim sünnetimdi. Miňa karagızdy. Eger de kim menim sünnetimni alady, ol minnendi. Eger de menim sünnetim boyunçady, amel kılmaça arttırga tilisiz ikendi, siz eýtkençe. Siz de yaki alardı menim ümmetimden tügildi. Karagız cemaat. Bik kurkany şey bir. Menim ümmetimden tügildi. Onun ümmetin ondan bulmagy nerse bolýar hazır? Bitti degen söz. Harap boldun degen söz. İkinci cemaat hadis. Kıyamet günü jitkenden soň mahşer meydany место сбора деп аталау сбор mahşer. Şoşunda halyk turap etindi kütüp. Şoşunda Peygamberimizning küli bar. Küli bola suluk. Kül. Ol kül jemaat cennetten agyp teşe turgan iki ulaktan jyla, iki ulak. Peygamberimiz eýtdi sallallahu aleyhi ve sellem cennetten iki ulak düşedi, birsi altındy, birsi kümüşdi. Şoşa ulaktan jemaat indi motor manzara bitindeymi şoşunday görünür. Şoşundan kül jyla. Kül. Sudan pagrak, sütten agrak, onun jemaatın bik köpünde sifatlary. Şoşunda da min de iň birinçi bolarmyn de şoşunda da. Menim ümmetim şunda jyylyrdy. Su içerge, şoşundan su içse bir wagtda kişi susamay. Derahat bolup giteyinde hem şunda bir türküm kişiler kileyken şoşunda men alaryny tanyym de alar menim ümmetimden hazır alaryny kuwa başlaýlar. Şoşa su yanından kuwa başlaýlar. Kitigiz mundan de. Men eýtemdi ümmetim bit alar, ümmetim diýip eýtemdi. Menim alar ümmetim. Şundan soň eýteler Peygamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem ey Muhammed sin bilmisin sinden soň alar niçik ittirip sin kaldırgan dinni üzgertip bozup bitirgenlerin. Sinden soň sin kaldırgan dinni üzgertip bozup bitirgenlerin bilmisin sin diýip eýtler. Çünki Peygamber bilmebit indi ölgenden soň. Alar üzgertip bitirdiler diýip.
Şunun için kuvalar su yanından, kül yanından hem Peygamberimiz eýte sallallahu aleyhi ve sellem. Suhkan, suhkan diýip eýtirmindi. Ýyragaýtygyz alaryny minden diýip eýtir. Ýyragaýtygyz alaryny minden tagynda gatyrak diýip eýtir. Jemaat göresizmi, mында büyük korkuny şey bir, mında Allah Teala'nın açuwy bu kişilerge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şolay açuwy düşe bu kişilerge din bilen şoýarganga göre. Bir nerse bilen de şoýarga ýaramaydy. Niçik bar şolay etdirge kerek. Niçik etdirip gamel kılgan, niçik etdirip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinini tutkan, niçik etdirip iretip kaldırgan. Rahim etip şolay etdirge kerek. Mine jemaat şolay bolsa indi Allah subhanahu ve teala şoşa kişinin, şoşa kişilerinin gamellerin, izgi gamellerin kabul kıla hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin şefaatine de layıklı kıla inşallah. Mine jemaat bu kıskagına hadis, lakin mına dinning negizi dep eýtirge kerek. Dinning negizi bizge şoşa hadis bilen gamel kılar için nerse kolaýynda jemaat gylim alırga. Çünkü gylim ol nerse ol nur. Ýaktylyk düşse bütün dünýä ýaktyra, hem inde nersenin nerse ekendigin sen anlarsın, aýıra başlaýsyn. Mine jemaat şol indi dege neşe getirip şu bilenlerin bilir için, aýyrar için gylim kerek bitindi. Mında da nek şolay jemaat gylim kerek. Allah subhanahu ve teala hayırlı faydalı ilimler nasip etseydi. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk.